Kemäňe salam mehriban agdalar. AZTEK magazinimizdäki täze gelen sagatlaryň biri bolan Hava 22 Pro Max sagat bilen sizi tanıştyrmak isleýän. Bu sagatlar Watch 6-njy seriýalaryň soňky gelen görnüşleri bolup durýar. Bu sagatlardan gök, rozowy hemde gara renklerde geldi. Bu görýäniňiz bolsa rozowy renki. Öz içinde sağadın öz ermişoğu, birmişoğu çıkıyor içinden zaryatniği, magnetli zaryatniği var. Bu sağadımızda beylek sağatlardan nähil ütköşük taraplar var. Yüzünü beylekilerden has köp ütköşük temalar var. Menyusu 3 görnüşde gelýär. Birinji görnüş şular şunýaly. Biram ýene bir göçürekdadım. Dolu ekran, biram rulü işleyen görnüşte geldi. Birinci menyusu şu görnüşte, iki gerek bassanız menyusu yükköye. İkinci, bu da üçüncü görnüşü. İlki bilen bu sagatymyz nastroykasy barada gurulmeremde telefona nähil çatylýar. Bu sagatymyz hem beýleki sagatlardaky boluşýaly. İlki bilen Bluetooth'dan çatylýar, programmadan çatylýar. Sagatymyzyň özünden Bluetooth'unu açmaly. Şu görnüşde Bluetooth'unu açar. Telefonuňyzdan Bluetooth açyp sagaty gözletmeli. Watch call diýip çykýar, gönümel basýaňyz. Prinýat etýäňiz, Bluetooth'a baglanýar sagatymyz. Ýene bir tarapy, her sagatyň öz çatylýan programmasy bolşýaly. Bu sagatymyzyň Wear Fit Pro bu programmany nerden almaly diýilen soraw ýüze çykýar. Sagatyň öz içinde QR kodu var. İçiniň kitapçasyny hem tapyp bilýäňiz. QR koduny skaner etýäňiz, Gönmel Play Marketden programmasynyň adyny çykarýar. Bu sagatlarda bolsa karapkasynyň ýüzünde Hava 22 Pro Max modeli bilen Wear Fit Pro bilen prilojeniyanyň ady bolup gitýär. Wear Fit Pro menne alınýardyr. Добавить оборудование içinde добавить устройство basýaňyz. Местоположениесini ýokýaňyz. Sagatyň modelini gözletýäňiz. Şu ýerde häzir Hava 22 Pro Max diýip çykýar. Hava 22 Pro Max diýip çykýar. Adyna basýaňyz. Yankı Hava 22 Pro Max diýen ýazyň üstüne basanýan adyna gönümel awtomatически baglanýar sagatyma telefonu şu ýerde Bluetooth baglanynyny bildirýär prosentin näçe prosent zaryadynyň bardygyny görkezýär. Şu ýerde ýene bir funksiýasy var. Programmasynyň içinde siferblat rynka diýär bolşa girýäňiz. Diňe öz içinde menyusy däl. Bundan başga da internetiňiz açyk bolsa durly görnüşlerde temalaryny skaçaýda edip geçirip bilýäňiz. Части kontaktda şu ýerde plusa barýaňyz. Kontaktyňyzda kim bolsa, kim gerek bolsa saýlap özüňiz geçirip bilýäňiz. Şu şekilde. Bu jelini kurup bilýäňiz. Öz içindäki funksiýalary programmasynyň içinde telefonuňyzda ýagny upravlýat edip bilýäňiz. Odamleniň içinde bolsa jaňy SMS-i açyp ýapyp bilýäňiz. Ýene bir tarap görşekladym. Bu sagatlarda gürleşip bolýar, jaň gelýär, jaň gitýär, hemme zady odamlenýalar görkezýär. Şu görnüşde telefon, SMS, Telegram aýsyna girýän bolsaňyz açyp ýapyp bilýäňiz. Surata düşeňizde sagatdan upravlýat edip bilýäňiz. Başga da kaloriya, puls, davleniya, adım, şagametr, durly sport hareketleri sagatda ölçäp bilýäňiz, ulanyp bilýäňiz. Kalkulýator hemme zady bar. Anha mehriban illençler, Hava 22 Pro Max modeli sagatymyzyň gysgaça nastroykasy telefona baglanyşy şulardan barat. Düşünmedik ýeriňizde kommentariýalarda belli geçip bilersiňiz. Inniki videolarymyzda görüşýänçek sag bolun.